Selamun Aleyküm cemaat. Kandaysınlar yaxşısınlar bu. Ben bir suromen gayrılayın dedim ele köpçülükü. Buna özbek tuğandarga aslanmay. Bu yıl Kuda kalasa çöptele bedetele jakşılar. Uşumno birinci orum, ikinci orumda alardı da bir oylanıp algılaçı. Silerden suranıç. Keli öyle talaga keli öyle bar senanı kötörüvere digesinler. Şuntu öldürüp otarsınlar bardığın. Şu kichine sabır kılsaňar şu kırgız tuğandar özleri silerge alıp barıp beretele üýüňerge. Ma alıp koýçun muny dep. Talaga kelip bardyk nerseni köterip salyp otasyňar. 180'den beri turgan nerseni 200'ge köterip otasyňar. Andan biroňer açka kala turgansy barıp 210'ga, 220 gylyp uşunty köterip salyp otasyňar emen. Bardygyna yetet bu. Biriňerden biriňer ötüp ele köterip otasyňar da şu senany. Uşunuň ardy sal toktatkylarçy bir. Yetet bardygybızga, çöp geňir bu ýyl. Sal awaýlap eme kılıç gerek bolup da, alış gerek bolup da. Zaklap bergende hem awaýlap berseňer bu. Alap desile alıp jiýe berbey. Hazır 200'de çeyin alsa normalde. Birinci orumda alsa. Anan 270, 280'ge çeyin köterip berbey. Bir ay albay koygulagyn ile özleri üýüňerge alyp gelip beret muny algylaçy dep. Kaýerge jiýişin bilbey. Na 3-4 günde massa oý orulad bardyk jerde. Oşonda bir köterip ögüle senany. Köterip desile senany köterip berbey.